Hemen salam, men Ataş Mehmedov. Yeni ortada AutoCAD videomda hemen hoş gördük. Geçenki videoda aytmışym, bu videoda da sizilen misallar, işler, doğru çyzygylar, çydar tezimle birlikte geçen videoda da görkezmişim şu towşanyň gulawy ýalak goýup duran şu ATH çaýady iseni kurator bilen. Şunu sizilen çydar ATH çaýym kadiýan şu ýerden dişlen girýän ýerleri we çarhyň oturýan ýeri şu ýerde görkezýär. ATH çaýdyr diýip pikir etdim. Şu çyzygyň sizilen biletde çydar AutoCAD'e geçmeden öňürti men şeýlerek bir sizilenem gurun döşük temasyna diýin. Ilki bilen sizden soraýyn, men şu ýerde nämeler çydyp bilen çyzygyny çyzmak üçin, şu çyzygyny men emele getirmek üçin men ýygy giderlikli dowam etjek, men ýydarlajak algoritmam näme bolup biler. Ilki bilen men şu ýerde 4 turşy çykarmak isleýän soň şu ýerdäki circle'y, soňdan soň şu ýerdäki dişleri çykaryp bilen çarhyň oturýan ýerni. Ondan soň şu kiçirak circle'lary bu iseni kadar çyzylyp bilinir. Ýöne şu çydal task bolar çünki şolary al bir ýagdaý bar. Şu nokotdan men şu ýerden seretişime göre dikliğine şu çyzygy bilen şu ýatyk çyzygy bilen şu merkez nokotynyň arasynda berilmendir. Biz onu ýerden alyp bileriz. Meselem şu ýer 30 ýaş berilipdir. Ve şu R12 bolmagyna göre şu ýerde R12 boljak bolsa şu ýerde de R12'dir ve şu ýerde de R12'dir. Şeýle, hawa şeýle. Ilki bilen men şu ýerden bir tane merkez nokodum bileyin. Enter diýdim. Şeýlerek näçe bolsun? Keseligine 82 berilipdir şu ýerden. 82 şu tarafa da 12, şu tarafa da 12 boljak bolsa näçe bolar? Fisi 12 diýe 1 minut şu. Ha doğru. Şul. Bu içkinki. Fisi 12 kan radius 6 bolýar. 12 82 näçe bolar? 24 100 6 olaýarmy? Hawa 106 bolýar. Geldim. Men AutoCAD'e şeýle şu tarafa men 100 1 minut orta moduma açayım. Şu yerden ben 106'lık bir tane line çizdim. 1 minut. Şöyle geldim. İki tarafından ben şu çizgiyi çıkarmalı. Şu tarafa ben şu aşağı çizgiyi çizdim deyip gözüne getirin. Aslında merkez çizgisi deyip çizdim de ziyan yok. Yukarı taraf 35, goş 12, 47'lik bir tane çizgi. Mesela şu tarafa 47'lik, şu tarafa da 47'lik merkezden emetçämir 47'lik çizgi çizmek isleýän. Geldim. Näçe 35, 12, 47. Yukarı taraf 47 git. Soň şunu edip bilerdi. Şu yerden gel tamamla. Enter bastım. Täzeden ýene enter bastım. Şu midpoint bilen şu midpoint'y birleşdir. Merkezden geçenligine göre. Men şunu edip bilen. Geldim şulary enter bilen birazcık şu tarafa süýşürmek isleýän. Otomat täzeden yaptım. Geldim men şunu delete basıp bozdum. Mesela şu merkez nokodumuz şu ýerde görüşüňiz. Biz aşagdan çyt başladyk. Aslında merkez çyzygynyň başlamadyk şu çyzygyda. Aslında hökmanem der. Şu ýerde görýän bolsaňyz bir tane şu circle ya da şu daşky circle'y ilk çyzalyň. Maňa näme diýipdir? R53 diýipdir. 1 minut geldim. Circle diýdim. Şu nokotdan şu nokoda gelýän ýagdaýymda 53 diýip men şeýle de bilýän. Gelip men enter diýen ýagdaýymda şu ýerden çyzdym. Delete bastım. Ýene geldim. Enter circle çizmek isleýän täzeden şu töwereği çykarmak isleýän. Bu maňa näçe berilipdir? Şu ýerden seretdim. Fisi 82. Fisi 82 bolsa radius hem 41 bolar. 41 enter diýdim. Ýene circle'ym bar şu ýerde. Biraz ýakynlaşdym. Radiusu 53 bolan şu daşky çyzgym men. Ha doğru. Radiusu 53 bu o başka. Şu ýerde fisi 64 bolan. Täzeden enter diýdim. Geldim 64 boljak bolsa ýarysy 32 bolar. 32 diýdim.
Ýa-da şeýleräk bolsun. Ýa-da yok manam der. Dowam edelim. Geldim soň nämelem ba 53 ýazdım. Şu ýerden içki çyzygy ba 55'lik. Geldim yine enter diýdim 55 böl 2 20 diýarym bolar. 20 diýarym diýdim. Tak şeýleräk. Inni maňa näme berilipdir? Şu ýerdäki çyzygylam, dogrusu şu iki tane çyzygy, şu daşky çyzygymdan şu aşağı çyzygyma dikine düşýän bir tane men circle'ym 4 turşuğum var. Geldim ötekede şu yerden şu çyzygym men extend etmek isteyen enter diýdim ya da x diýdim enter diýdim şu çyzygyny uzat şu çyzygyny uzat şuna çelni geldim offset enter diýdim näçelikde 7 de olam ýarty 3,5 bolar 1 minut 3,5 enter diýdim şu tarafa git şu tarafa git geldim şunu delete basıp bozdum. Inni maňa näme gerek? 1 minut enter diýdim. Şu uçlaryny trimledim. Ve şu çyzgylary hem trimledim. Geldim. Birleşýäni kodu bamy? Yok. 1 minut. Inni men köpeltmek isteýän geldim polar array diýdim. Şu çyzgym bilen şu çyzgym köpeltmek isteýän enter diýdim. Merkezine kodu şuna kod taýla näçe isteýän 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 santy gerek. Şuradan men 12 enter diýdim. Ve şu ýerde de şu ýerde de düşýär hawa dogry. Indi men gelip näme edip bilýän şu çyzgym men 1 minut nireler bağlanýa aralar podlayan eken enter diýip şu kıralaryny trimlap çykkan. Şunu sayladım. Şunu ve şunu. Enter diýdim. Geldim şu iki linyama deletelap bozdum. Tak. Inni. Men şu ýerdäki dişlem hem dişlem çykdy. Daşky circle'ym şu ýerde. Görşüňiz ýaly. Näme üçindir bir ýetmeýän urdat baýalymy? Ya da yok. Şu ýerdäki R12'lik men filtlanma şolaň edil merkezine de şu ýerde fizi 12 bolan iki tane circle'ym var. Geldim ve enter diýdim. 1 minut. R12 12 enter diýdim. Şu ýere geldim. Enter diýdim. Şu ýere geldim. Enter diýdim. Ben şunu yanlış yanım yok doğru ki. Geldim täzeden enter diýdim. Şu arkamy filtrim tuttum ve şu merkezi bilen bir bilen bir merkezli. Geldim şu ýerek näçe bolar? 6 bolar. Gene geldim enter diýdim ve şuna koddan tutubam 6 enter diýdim. Tak, menin aşağı çyzgym taýýar. 1 minut. Hawa taýýar. Indi men näme etmek isteýän? Men şulardan ikisini çyzyp oturmak deregine birini çyzmak isteýän men näme deýin? Şunu çyzaýyn, şu çyzgyny. Ondan soň şu tarafa da 60 gradus arasy şulan 60 gradusluk şu 90 gradusluk dik geçen x uruna göre herse 30'luğuna göre birbirinin arasy 60. Men şu yerden gelip näme etmek isteýän? Men bilmeli dadım şuna kodum şu merkezden uzaklığı näçe? Şu yerden şu merkezden geçen şu circle'ın istenlik bir nokodunun men radyusunu bilýän fizi 41. Şeýlemi? 41. Soňdan soň istenlik bir nokodu
şuna kodam bolup biler. Şu çizginin istenik kurna kodu merkeze deň uzaklykda duguna göre şuna kod hem uzaklygy 41 soň 24 20 uzaklygynaky bir sany şu 90'dan 30'da aýrandygymyza göre şu ýerden geçen çizgimizin şu yatyk çizgimizin 0 derejedegini bilýär, dikine de 90'ını bilýär. We 90'dan 30'da aýran ýerdämizde 60 gradusluk şu uğda men näçe bolar? 41 44 85 milimetrlik bir tane çizgi çizmek isteyen. Tasavvur etdim. Geldim AutoCAD'e. Bir tane line neydim. Şu merkezden tut. Şu tarafa çektim. Mesela gelip men şu yerden polarım açıp bilen. Näçelik olmasın isteyen. 30-60'lık olmasın isteyen. Şeylerak geldim. 30. Şu uğurda da geldim 60. 60 sayladım ve näçe olmasın isteyen 85 olmasın 85 enter dedim. Enter basam yaptım. Şimdi men şu ýere gelip şu taşky circle we içki circle şu ýerden men çyzyp bilýän. Geldim. Taşky circle'ym näçe? R13 berilipdir şu ýerde. Geldim. C enter dedim. Şu merkeze 13 enter dedim. Soň ýene täzeden içki çizgimi bilesim gelýär. 1 minut. Ha doğru. 12 verilipdir olam. Şu 6 sany çizginin şu ýerde gören 6 fi 12 diýär. Şu çizgiden şu circle'dan 6 sany bardygyny we fi'tiniň hem 12 diýen orkada şularyň hem hemmesininki deňligini aňlatdy. Şu ýerde berip durýar. Men näçe radiusy 6 bolar. Geldim ýene enter diýip şu ýerden 6 enter dedim. Ne? Geldim men şunu şu yerden geçeceğim bir tane circle çizgi çizmeli mesela dikine geçeceğim şunu. Men o çizgiyi çizip oturmak derine şu çizgiyi ýokary aşağı taraf offsetläne ýadaýymda şol netijeni alýan. Ofe enter dedim. Men şu yerdäki şuna koda degen hatda şu çizgiga tangent görnüşde degip dowam bolup gidýän görnüşde ma çizgiler gerek. Men näme dip bilýän? 1 minut. Şu daşky circle'ymyň men radiusy ba esasy gerek. Mesela 13 diýipdir. Radiusy 13 bolanyna göre 13 hawa. Geldim 13 enter dedim. Şurayı al, 13 yukarı, 13 aşağı offsetle. Geldim. Şu değmeyen men görmek isteyen değen yani. Ya da men şunu x enter deyip yine enter deyip şunu şeylere extend ettim. Ihtiyaçtan enter basıp yaptım. Geldim men şu çizgini yok 1 minut. Kelime edilikçe delete basıp bozum aslında yeni bir yerini çizmalıkta onu täzeden geçirir. Enter dedim. Şu iki bölüğü men trimledim. Soň enter bastım. Şulary deleteledim. Geldim. Men näme etmek isteyen L enter dedim. Şuna kodu. Jem uzaklygymy näçedi? 85'di. 85'den hem 20'ni ayır. Şurada 85 20 ayır 60 şolar 60 enter dedim. Yine enter dedim. Şu yardıma gerekmeyecek bir tane şu yay var. Şu böyle onu ayırdım. Enter dedim. C enter dedim täzeden ve şu yerik altılık bir tane circle çizdim. Geldim delete basıp bozdum. Inni men etme lazım şu. Ma mirrorlamak gerek. Şu yerden 1 minut. Mirror dedim. Şunun bartını tutup sayladım. Enter dedim. Şuna koddan mirrorla. Erase source object diye hemen no dedim. Tak inni. Men şu yerden enter deyip şular aralığı trimledim. Son enter 1 minut.
Enter 12 enter diýen şu grany şeylerak filtladım. Yine enter diýdim we şu tarap hem şonu ýaly filtladım. Taň yine enter diýdim 22 enter diýdim we şu iki çyzygyň arasyna 20 kilik bir filt attım. Tak. Inni. Galanat barmy? Bir seredeliň. Edil şu yerden görüşüme göre hiç hili bir galanat ýok. Şu çyzygymy da şoň bilen tamamen bir minut enter diýdim. Şeýlerak getirip koydum. Şeýlerak dostlar, ýene bir tany siz bilen mysal işläp bilersiz. Gowy nälisem ünsüňizi çekip biljek, gyzyklyrak bolup biljek teknik çyzgylary internetden gözleýän eger tapan ýagdaýymda ýene bir mysal videosy siz bilen düşürür, görürsiz. Şu nükçe şeylerak hemmäňize hoş sag bolun diýen inniki videolarymyzda görüşýänçek.